24-nji dekabrda Livan vilayatynyň administrativ merkezine şäher häkimliginiň tapşyrygy bilen köpçülikleýin ýoborlar geçirildi. Şäherde geçirilen araçdaşylyk işlerine edara kärhanalaryň işgärleri mejburi çekildi. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Şäher häkimligi 24-nji dekabrda diňç güni bolanyna garamazdan ähli edara kärhanalarda ýogor oglan etdi. İşgärler ähli edara kärhanalarda ýogor geçirýärler. Diýip Zatlyk radiosynyň habarçysy ýekşenbe güni habar berdi. Köpçülikleýin ýoborlar Sewitde büdjet işgärleriniň paýta möhümine çekilmeginiň besedilmeginiň ýa-ni täze ýyl bayramçylygynyň öňü ýüresine geçirilýär. Şäheriň ýeri köçeleriniň şaý ýollarynyň ugruna araçdaşylyk işleri geçirilýär. Şol bir wagtda ýobora gatnaşyjylar Türkmenabad halkary howa mendiline barýan arkada köçetiniň ýol kenarlaryny guran ot çöplerden araçdalýarlar. Ýygnalan çöp çalamlar ýoluň gyrasyna üýşürilýär we ýakylýar. Edara kärhanalaryň ýerleşýän çäklerini hem köpçülikleýin araçdaşylyk işleri alınıp barýar. Zatlyk radiosynyň habarçysy bilim, saglyk, medeniyet we transport fudugynyň işgärleriniň, şolsany mugullimlaryň, çağlar baglaryň terbiýetçileriniň, saglyk işgärleriniň, kitapxana we muzey işgärleriniň köpçülikleýin ýoborlara çekilýänliklerini habar berýär. Demir ýol we howa mendillerini hem köpçülikleýin araçdaşylyk işleri geçirilýär. Bu şäherlerdiň bir vilayet merkezi bilen çäklenmeýär. Günnägör Sewitde kençeme daýhan birleşiklerini, oby ýerlerini hem ekrançylyk meýdanlarynyň gyralary guran gamyşlardan, ot çöplerden araçsalanýar. Gogosu meýdanlarynyň, şaharlaryň oşan ýerleriň hemde buğday meýdanlarynyň daş töweregindäki hasalotlar, guran gamyşlar orulýar, çapylýar, toplanýar we ýakylýar. Diýip bir oba ýaşaýjy Zatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu çäreden bir günodar 23-nji dekabrda Günnägör Sewitderde ýenide tozanly howa bolupdyr. Ýerli ýaşaýjylar şenbe güni Sewitde güýçlü şemmaly ösüp howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň köpelendigini, dem almagyň kynlaşanlygyny habar berýärler. Bu howa hadisy Sewit merkezine we ýanaşyk etraplarda howanyň hilini pese gaçyrdy. Tozanly howanyň ýa-ni ähli edara kärhanalaryň işgärleri köpçülikleýin araçdaşylyk işlerine çekildi diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Güýz pasynyň dowamyna oktyabr we noýabr aýlaryna Günnägör Sewitderde çägili harasatlar köpeldi. Ýerli ýaşaýjylar tozanly ýeriň köplenç ýurdun günorta çäklerinden ujalýanyny aýdýarlar. Livan vilayatyna bu ýyl paýta möhümini ilki başda 12-nji dekabrda tamamlamak meýilleşdirilipdi. Muňa garamazdan Sewitde paýta borçnamasynyň dogry ýerine ýetirilmezligi bilen baglykda ýygyň möhüminiň möhletiniň 17-nji dekabra çenli udoldurýanlygy häkimetler tarapyndan eglan edildi. Paýta möhümi Sewitde ahir 15-nji dekabrda tamamlanypdyr. Büdjet işgärleriniň ýygymy işlerine çekilmegi besedilipdir. Ýöne kärenesi daýhanlaryň arasyna henizde ýygymy işlerini dowam etdirýän, hakyny ýygymçy tutýan ýer eýeleri bar. Bu Sewitde sentýabryň ortalaryna büdjet işgärleriniň aglaba böleginiň mejburi paýta möhümine çekilmegi wagtlaýyn besedildi. 15-nji sentýabr 28-nji sentýabr aralygyna öz güýjüne galan ara kesme bilim edaralarının işgärlerine değişli bolmady. 18-nji dekabrda vilayet häkimleri bilen geçirilen ýokary derejeli iş maslahatynyň dowamyna şu günler Livan vilayatyna beýleki käbir möhümleýin oba hojalyk işleri bilen bir hatarda geljek ýylyň hasyly üçin gowa çekiljek meýdanlarda sürme işleriniň alınıp barylýanlygy hasabat berildi. Sewitde paýta borçnamasynyň dogry ýerine ýetirilip ýetirilmänligi ma'lum edilmedi. Türkmenistanyň büdjet işgärleri köpçülikleýin bagy ekmek dawaralary bilen bir hatarda wagtly ýoborlary, köpçülikleýin araçdaşylyk we awadanlaşdyryş işlerini çekilýärler. Hususan döwlet ýol başçylarynyň Sewitde mulaçyryan iş saparlarynyň öňü ýüresine Sewit merkezlerine araçdaşylyk we awadanlaşdyryş işleriniň depkini güýçlenýär. Howa mendillerine barýan ýeri köçeler timarlanýar. Zatlyk radiosy Günnägör Sewitde alınıp barýan köpçülikleýin araçdaşylyk we awadanlaşdyryş işleri barada Sewit resmiýetlerinden tesbir alyp bilmedi. Şu günler Mara vilayatynyň etraplaryny hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri ygtyýarnamasyz derman sewdasy bilen meşgullanýan raýatlary nişana alýarlar. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Polisiýa işgärleri ygtyýarnamasyz derman sewdasyny guman edilýän hojalyklara aýlanyp öý eýelerini tutsuk edýärler. Şäher ýerlerinden we etrap merkezlerinden alysda ýerleşen çetki obalarda dermanxana bolmadyk Sewitderde derman sewdasy bilen meşgullanýan hojalyklar öýleriniň bekanun iş etmeýänliklerini aýdýarlar. Oba ýerlerine Zatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan ençeme derman sewdagarlary özleriniň diňe analgin, paracetamol ýaly lukmanyň görkezmesini talap etmeýän derman serişdelerini satýanlyklaryny aýdýarlar. Olar bu dermanlary özleriniň şäher ýerlerindäki dermanxanalardan satyn alyp hakyky bahatynyň üstüne ujuýupsyz pul goýup satýanlyklaryny aýdýarlar. Biziň ýaşaýan ogullarymyzda dermanxana ýok. Tiz kömek gullugyny jaň etseň 2 sagatdan gelýär. Hatda kä wagt asla gelmeýän halatlary hem bolýar. Gijelerine adamlar biwat kızdırıp başlasalar, bizden kızına karşı dermanları satın alýarlar. Biz dermanhanalardan tapawutlukda köplenç dermanları kardyna da berýäris. Biz kanuny karşı isedem zok.
diýip derman sowdasy bilen meşgulanýan bir näçe ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Biz adamlara ýagşylyk edýäris, iş edýäris diýip sowdagarlar sözüniň üstüne ýetirýär. Häkimetleriň ygtyýarnamasyz derman sowdasyna garşy geçirýän reýtlerini raýat etişigine polisiýa işgärleri hem gatnaşýar. Oba ýaşaýjylaryň sözlerine görä derman sowdasy bilen meşgulanýan hojuluklardaky derman ferişdeleri hem öý eýeleri bilen bilelikde polisiýa bölümlerine alınıp gidilýär. Polisiýa tarapyndan nişana alınan ygtyýarnamasyz sowdagarlaryň bir näçesi özleriniň müňlerçe manat meçburuna para bermegini talap edilýändigini aýdýarlar. Sowdagarlar özleriniň dermanlaryny etrap merkezlerine dermanxanalardan satyn alýanlyklaryny aýdyp kwitansiýalaryny, çeklerini hem görkezýärler. Galy berse de olar özleriniň hojulukda alyp barýan sowda işleri barada yerli polisiýa işgärlerini, uçaska boýlary habarly edýänliklaryny aýdyp bu ruhsatnamany özleriniň ýetirli hasaplaýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň paýtagy Taşgabat we Sewit merkezlerine ulanylmagy berilýän saglyk tesgalary ýergiderilme hawatlandyrylýar. Ýöne etrap we oba ýaşaýjylary aýratyny medeni zonalardan alys ýerleşen ýyratly nokatlar saglyk tesgalarynyň ýetmezçiliginden dermanxanalaryň bolmadygynyň ejir çekýär. Tilkömek gullukları köplen şu oba ýerlerinden kabul edýän ýüzlenmelerine wagtyna jogap berip bilmeýärler. Tilkömek gullugyny tilkömek däl, giç kömek gullugy diýip at bermeli diýip bir oba ýaşaýjy saglyk hyzmatlarynyň şikaýet edýär. Olar giç gelýär. Gelenlerine hem ýanlaryna derman tapdyrmaýar diýip o sözüniň üstüne ýetirýär. Azatlyk radiosy Mara welaýatynyň ygtyýarnamasyz derman sowdagarlaryna garşy alınıp barýan reýtler barada Sewitiň kanun goraýjy edaralarynyň tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň saglyk saklaýyş we derman senaty ministrligi bu ýagdaýlar barada beýanat bermeýär. Türkmenistanyň derman ferişdeleriniň ýerlenilmegi ygtyýarnama esasyna amallaşdyrylýar. Türkmen kanunçylygy derman ferişdeleriniň ýerlenilmeginiň ýörüýte orta ýa-da ýokary farmasewtika bilimi bolan fizik şahslar tarapyndan amal edilmegini talap edýär. 2 ýyl töweregi wagt bäri Russiýanyň giňgerimli çolsuny garşdyryp özüni gorap saklan Ukraina Moskwa bilen ýakyndan baglayan destury garşy gidip mundan öňki ýyllardaky ýörelgesinden ýüze gurdugy Christmas Rojdestvo bayramçylygyny ýanwar aýyna senede däli ilkinji gedek 24-nji dekabrdan 25-nji dekabra geçilýän senede belledi. Bayramçylyk mewsumynyň başlanmagyna garamazdan front meýdanynaky söwüşler hiç bir jehitden köçeşmek, kiparlamak alamatyny görkezmeýär. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski iýul aýyna Christmas Rojdestvo bayramçylygyny Russiýanyň Pravoslav ibadatxanasynyň belleýän gününden 7-nji ýanwardan 25-nji dekabra geçirmek barada kanuny gol çekdi. Kanun bir ýerde gödeňinde tutulýan maksadyň Rus mirasyndan ýüze gurmak bolanyny aýtdy. Bu kanun Ukrainanyň Pravoslav ibadatçylaryny ýurduň şu ýylyň başynda öz dini namalaryny şoňa meňzeş üýtgeşmek ýerilmegini tasdiklan katolikler bilen bir hatara sardy. Zelenski Ukrainanyň bayramçylyk göllemäge taýýarlyk görýän gijesininden video çykyşyny bugün ähli Ukrainalılar bile bir bitegüýlikde diýdi. Biziň hemmämiz bilelikde Rojdestvo, Christmas bayramçylygyny belleýär. Bir senede bir uly maşgala ýaly, bir millet, bir bitegüý, bir ýurt bolup belleýär. Bugün mundan öňki ýyllardaky garanyny has köp millionlarça sesi birleşdirer diýip olaýtdy. Günorta günnäger Dnipro we Zaporizhia şäherlerinde Rus goşunlar tarapyndan uruş ýesirleri hökmünde saklanýan Ukrain eskerleriniň onlarça garyndaşy Christmas bayramçylygynyň öňü syrasynda ýygnanyşyp bayramçylyk arçalaryny öz ýakynlarynyň atlary bilen bezediler. Meniň oglum Mariupolyň goragçysy inni 2-nji ýylyny 2-nji Rojdestowyny ýetirlikde garşylaýar. Biziň Christmas arçamyz jemgyýeti ýüllenme bolup durýar. Bu biziň çağalarymyzda garaşýanlygymyzy ýatladýar diýip Rina uruş ýetiriniň Dnipro şäherinde ýaşaýan ejat aýtdy. Zaporizhia şäherindäki bayramçylyk çäresiniň guramaçysy Olho Plechun birdäki ýöneki adamlaryň uruş ýetirligine diňe tutsagluk wagtlaýyn saklanma kökmünni garaýanlygyny, emma Ukrain goşunynyň agdalarynyň Russiýadaky türmelerde ýüzbeýiz bolýan şertleriniň hakykatda haýal ölümi aňladýanlygyny aýtdy. Biziň oglanlarymyz gynalýar. Bize alış-salışlar gerek. Biziň düşmanymyz salyhatlylar. Olar hiç bir konvensiýanyň düzgünni berza etmeýär diýip olaýtdy. Ukrain häkimetleri 17-nji noýabrdaky görkezlere görä adından 3574 harby işgäriň we 760 parahat ýaşaýjynyň Rus ýetirliginde saklanylýanlygyny aýtdy. Söwüş meýdanyny
Ukraina goşunynyň habaryna görä, soňky 24 sagatyň dowamynda Ukraina güýçleri bilen basyp alyjy Rus goşunynyň arasynda 66 söwüş çaknaşygy bolup geçdi. Ukraina goragçylary Demirgalyk Günnogor Kharkiv sebitiniň Kupyansk etrawynyň we Günnogor Luhansk sebitiniň Stelmachkivka etrawynyň golaýyna Rus goşunlarynyň 21 hüjümini ýerine serpikdirdi diýip baş ştab 21 dekabrda habar berdi. Russiya öten akşam Ukraina 31 pilotsuz uçar we 2 raketa bilen hüjüm etdi. Ukrainanyň howa goragçylary 28 pilotsuz uçaryň hemde atylan 2 raketanyň öňüne aldy diýip harbylar aýtdy. Harbylar pilotsuz uçarlaryň Krymdan, Ruslaryň basyp alan ýerlerinden atylanyny aýtdylar. Ukrainanyň howa güýçleri we goranmak güýçleri Odessa, Kherson, Mykolaiv, Donetsk, Kirovohrad we Khmelnytsk sebitlerine 28 sany şahidi hüjüm dronlaryny ýok etdi diýip Ukrainanyň howa güýçleriniň Telegram habarlaşma programmasynda paýlaşan habaryny aýdylýar. Bu hüjümler netijesinde ýetirilen ziýan we mümkin bolan ýetkiler barada badawat berilen habar bolmady.